Türkmenistan Xitay sowda dolanşygy 2 milyard 200 milyon dollardan geçdi. Bu barada Xitaýyň gümrük gullugy habar berýär. 2026-njy ýylyň mart aýyna iki ýurdun arasyndaky sowda dolanşygy 672 milyon 93 min Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollaryna barabar boldy. Harit dolanşygynyň köp bölegi Türkmen eksportynyň paýyna düşýär. Ýanwar-mart aýlaryna Türkmenistanyň Xitaýa jemi 1 milyard 895 milyon 862 min dollarlyk önümi berdi. Şol bir döwürde Xitaýdan import edilen haritlaryň möçberi bolsa, takminan 332 milyon 344 min Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollaryna deň boldy. Türkmenistan bilen Xitaýyň arasyndaky özara sowda dolanşygy 2025-nji ýylyň ýanwar-dekabr aýlaryna 10 milyard 46 milyon 52 min Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dollarynyň geçipdi. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsirlikler, videolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly biziň bilen galyň.